Azerbaycan Respublikasyny bolmaklarynyň çäklerini Türkmen wekiliýeti Azerbayjanyň Milli Alimler Akademiýasynyň Muhammed Fizulady Naky Eýlazmalar institutyna bolular. Bu ýerde geljekde hyzmatdaşygy ösürmeň ugurlary barada soraglar aranyp maslahatlaşylyp, şonuň ýanym Türkmen wekiliýetini şol institutda gymmatly hazyny hökmünde saklanýan Günnogurun Akylar şahyry Magtumuly Pragynyň golýazmalary bilen tanışdyrdylar we golýazmanyň tapyşynyň taryhy barada giňişleýin gurrun berdiler. Şeýlede Azerbaycan Respublikasynyň Milli Alimler Akademiýasynyň Nizam Adynaky Edebiýat institutyna döredilen Magtumuly Pragy adynaky Türkmen edebiýatynyň merkeziniň açylyş dawarasy geçirilip, dawra gatnaşylar merkezde urunşdyrylan beýik sözü sady Magtumuly Pragynyň ömrüni we dörejiligini degişli kitaplar, onuň şekilleri, esbaplary, şeýlede Magtumuly Pragynyň ýadygarlygini hemde Magtumuly Pragy medeni seýilgäk toplumynyň açylyşy bilen giňden tanışdylar. Dawra gatnaşylar Azerbaycan Respublikasynyň Milli Alimler Akademiýasynyň Nizam Adynaky Edebiýat institutynyň binasyny gurulan kitap sergisi bilen tanış boldular. Sonra Azerbaycan Respublikasynyň Milli Alimler Akademiýasynyň Nizam Adynaky Edebiýat institutynyň beşlikler zalyna Magtumuly Praga bagyşlanyp beýik türkmen şahyry Magtumuly Pragy we Azerbayjan atly halkary ilmi maksady geçirildi. Bu ýerde Magtumuly Pragynyň edebi mirasy hakynda çykyşlar dinlenilip, şeýlede wekiliýet Azerbaycan Respublikasyna geçirilen 3-nji Türk Dünýäsi Edebiýat we Kitap Festivaliniň çäklerini Azerbayjanyň 2024-nji ýylyň 30-njy maýynyň Türkmenistan güni diýilip aglan edilmek münasibetli geçirilen çärelere gatnaşdy. Sonra Baku Dowlat Uniwersitetiniň mejlisler zalyna uniwersitetiň professor mugallimleri we Türkmenistanyň bolan talipleri bilen doşluk geçirilip, onu hormatly prezident bilen ýaşar watanyň dayançy we äni müňýylyklardan göz başalýan bedeniýet atly nusgalyk eserleriniň neşir edilenligi uly buýsunç bilen doşluk gatnaşylaryň dikkatyny ýetirilgende kitaplaryň tanışdyrylyşy boldy. Hormatly prezident bilen nusgaly kitaplarynyň tanışdyrylyşy dawarasy hemde Magtumuly Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygyna bagşlanan halkary ilmi maksat Türkmen Azerbayjan tutuşlugyny anlany bolsa, halkary hyzmatdaşlygynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan ilmi insan-perwer hyzmatdaşlygyň ösürmegine döwletara derejesinde aýratyn ähmiýet berilýändigini tasdiklaýan möhüm wakadagy beýan edildi we çäreleri ýokary derejede amal aşyrmakda ýardam berenlikler üçin iki ýurdun döwlet başçylaryna eksilmez hoşçalyk bildirilip.